Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiziň temasy ýurt içinde ýagny Türkmenistanyna dören iýmit haryt gytçylygy hemde ýanlys gytçylygy barada boljak. Onuň ýöreýte siz üçin şu material taýýarladym. Görersiňiz, bilersiňiz, deňeşdirersiňiz. Näme bolup geçýär ýurduň içinde. Soňky döwür ýazýarlar, ýurtdaşlarymyz jaň edip aýdýarlar. Ine ýurduň içinde harytlar gün saýyn gymmatlap barýar. Etin, ýumurtgaň, nämäň beýlekiň baharar galyp dur. El ýeterli däl. Hatda şol ullanylýan paxta ýagy bar. Biz onu çigit ýagy diýip aýdyrdyk. Çigit ýagy ol ýemäňki güne wakarynka bolup bilýär. Ýöne biz paxta ýagy şol bärde balkanny çigit ýagy diýip aýdyrdyk. Ene şol paxta ýagy enne şu defisidi ýani gyt haryda öwürlipdir. Onuň bahasyny galdyrypdyrlar. Olum el ýeterli däl. Hatda maňa jaň aýdan ýerleri bar diýär-de biz näme ýetirinjegimiz bilendik. Şoň üçin ýa şol bir taňyr ýagy iki goňşy bolup alyp şonu paýlaşyp bişirýärdiler naharmady. Şoňa da diýär el ýeterliler biz dol bahasyny töläp bir hojalyk alar ýaly. Ene şular ýaly kyn durmuşda halkymyz şunu kün ýaşaýat. Enne bir paxta çigit ýagynyň defisidi ýa-gytçylygy nämeden emele geldi? Men şu bilen iskin gyzyklanyp onsoň o hojalyk barada bizden ýeke spesialist bar şu mahal biz bilen habarlaşyp duran ýa maglumat berýän. Ýa-ni bizden o hojalyk ministerimiziň orunmasaryny saparyklyp saparadan haýyş etdim. Şu meseleni bir düşündirip bersen. Onuň ol aýtdy, meselem Türkmenistanyna 1,5 milyon tonna paxta ýygylýar her ýyl. Çynmy, ýalanmy? Onu biz onçadan biljek gal, ýöne berilýän maglumat şol. Indi şol 1,5 milyon tonna saparagan aýdysy boýunça 700 000 çigit galany paxta. Şol 700 000 tonna çigidiň 100 000 tonnasyny ip alaýlar. 100 000 tonna bolup ýüzler belki 60 70 000 tonna da bolup bilýär. Ýöne şonu ulurdy balamyza goý 100 000 tonna çigide ýa tohumlyk dip çigit aýrylyp goýulýar. Indi kiýin ekisine. Indi galan 600 000 tonnadan umuman aýdanda şol her tonnadan 20%, 22% aralygyny 23% ýag alyp bolýar. Şonu indi gel biziň emesinden alaly 20% dip alaly. Bir tonnadan 20% ýa-ni ýag bolýan bolsa şu bir tonna çigitden diýmek 600 000 tonna çigitden 20% 120 000 tonna ýag bolýar. Çigit ýagy, paxta ýagy. Ene şol 120 000 tonnadan 44 000-ny her ýyl şol raznariatka boýunça Sowet zamanyny Orsiýada uğratylýar. 44 000 tonna. Diýmek Türkmenistanyň öz içinde 76 000 tonna çigit ýagy bar. Şol çigit ýagy ol bir gytçylyga aňyrda dursun, şu wanyny dolup suwa düşse de millete ýeterlik diýip aýdýar sapara. Ol hakykatdan hem şeyledi men Sowet zamanyny ýurtda ýaşap gaýdan adam. Magazylarda şol paxta ýagy ýaşyklap dururdy. Halk şonu alman, şu taýdan sorap innap eger gelse şol ýa-ni güne wakaryn ýagy gelse şonu höwes bilen alardyr da has ýokumly ýa tagamly ýa iýisli gowy dip gowy. Ýa-da men toruňysy bilen o taňyrda Gresiýadan my, Ispaniýadan my ol ýa-ni alifka ýag getirirler. 5 litrlikdi. Aşgabatyň halky esasan şonu şu taýda şu taňyrly ýagy ullanardylar. Bolan mümkinçiligi bar. Askalada goýra ýer bolansoň. Anam inni şu gün näme üçin şu ýa şeýle gytçylygy öwürli. Birinciden SSR ýykyldy. Moskwa ol raznariatka boýunça 44 000 tonna uğratmak gerekler.
Eger şolaň aýdýan sany 1,5 milyon tonna paxta ýygnalýan bolsa her ýyl, diýmek Türkmenistanyň öz içinde öňküs ilat sanyna boýunça ozal 4 milyony goly halka şol wagna bilen suwa düşmäde ýetýän bolsa, indi bugünkü o ýurdun içinde 2 milyon halkam ýok. Indi şol 2 milyon halky diýip da ol 120 000 tonna ýağ nirä gidýär. Paxta ýağı ine sonra. Hökümet dip özüni atlandyrýan jenaýatkar topardan ses çykana. Çykmady. Sebäp olar şol paxta ýagyny onun kategoriýa bölbedýändirler. Birinji wyşy kategoriýa, birinji kategoriýa, ikinji kategoriýa. Şol iň ýokary kategoriýaly ýaglary bular daşary ýurtlara kime muhut, kime ýarym muhut, kime valyuta satýarlar. Ondan şu biz lödöre dip atlandyrýasa şu düýbüne çöken iň bir gara ýagy bar, şigit paxta ýagy. Ine şonu halka satýardy. Olam aslynda paxta ýagy adamyň bagry üçin ören ziyanly we zeperli. O barada mene ýa bir näçe aýdyp geçdim. Şu ýaş eneleriň çağı üstünden ýok bolýanyň sebäbiniň biri şol. Olaň böwregine bagryna täsir etdi. Adamlaryň ýaşynyň kemelmegi şondan ýanky bagryň sirroz bilen kesellemegi bilen şoň üçin şol ýagyň goşandy we sebäp o ýa pestisitler bilen o ýokardan zäherlenen çygydyň ýagyny degesli netijede arasalyman halka ýedirýärler. Oňam lödöresini. Onuň erkek kişilerim şol ýagdan näçe köp ýedirýär, ýanky çağalykdan onuň soň bularda onun nesil öňürmek ýemesem hopy üstüne we ne şon üçin bir topar öýler, maşgallar önelgesidir ýa çağdasydyr. Bilim şoň üçin şu çygyt ýagyň gatanjy bar, ýa paxta ýagy. Indi şunkun şol paxta ýa ene soňky döwür ýene de ikisi galdyrlypdyr aýdýarlar bahasy. Nirä gidýär bu ýa? Ýa aýtşymýaly hemmejigin şol belki Orsiýadamy, Özbegistanamy, Gazagystanymy, Owganystanymy kime paýlaýar? Näme üçin öz halkyna ýedirilmek bolalyn ýemede derejede saklanylmak. Diýmek şu halk şu tarapdan köselmäge, ejir çekmäge buýrulan. Halkyň ýagdaýyny inleýän, gözleýän, seredýän ýeka döwlet guramasy ýa işgär ýok. Şoň üçin indi paxta ýagyny emele gelen emeli defisitin ýagdaýyny şu sarlamasy bilen size düşündirip berdim. Indi ýurtda soňky wagt näçe aý bäri aýdylyk gelnýär, Lebapda, Marada, Daşowda ýanky ýanyşçylygy döredi. Adamlara ýanky şahsy hojalyklary, uly maşynlary öňkü berilýän benzin ýa dizel ýalňyjy berilenak, olarym limite goýupdyrlar. Indi şu soňky Balkan welaýatynyň gelen maňa habara görä ýanky şu bir kullukdalym. Aýdyrşana görä Putin aýyň 10-11-ni Türkmenistana gelip gitdi. Ine şu taýda şol gelip gidenden soň indi o uly ýük maşynlary we gurdaboy diýip atlandyrýar. Şu gurdaboýlara berilýän ýangyjam indi 50 litre getirilipdir. 50 litre ýangyş bilen ol gurdaboy maşyn nirä ýetsin? Haçan on ikinji gezek üstüni doldurmaly? Ýok şol. Näme üçin beýle boldy? Indi biraz taryha ýurtdaşlar, ýurtdaşlar seredin. Gurban bolup hakimiyeti basyp alan ýa bir kanun gelen döwri ay adamlar ene salyakada mugut benzine mugut näçe litr bir hepdesine ýa näçe litr bir aýyna dip pişme paýlanýaly paýlady. Näme üçin etdi onu? Şol öz bir kanun hakimiyetini halkyň aňyna berkitmek üçin etdi. Ay beýaniýatdan gowy nähir gelenem bolsa öz işi hani bize mugut benzin paýlap otyrar. Ya hani bir tirekkeşlik aýyrdy ortadan. Ene. Şeydip
halkın gözünü öňünde yalan siyasady ýöredip halky birazajyk iýmitlendirip soňundan mene benzinden emesinem salýarkasyny pulletdi. Suwundan hemme zat o şol niýatda bar zatlar mutyp öz häkimetini saklanýan ona maýryp ene olaryň pulletdi. Bolýa pullu edipsin käşge ene adamlar şol benzin satyn almak üçin birinciden olaň girdijisi bolmaly. Aýlyk ýa zähmet haky ýokarlanmaly. Ýok, zähmet haky öňküdene maşak düşürildi. Ene benzini şol salýarkany satyn almak üçin adamlar şonsa ujypsyz alýan haklarynyň belli bir bölegini ýene-de agdyndan kakyp şol ýalňyza haşlap otyrdy. Ene bugun kun şol ýalňyzam ýok. Nire gidýär? Urban Gulyny diňlesen, biz ene gaz boýunça dünýäde 4-nji ýer, ýöne neft boýunça näçinji ýer diýip aýdanak, ýöne men bilýän zadym, şol 90-njy ýyllar ahyryndan bilýän zadym, 90-njy ýylyň ahyryny, 80-nji ýylyň ahyry SSR ýykyljak zamanyny Türkmenistan her ýyl 6-7 milyon tonna neft çykarýar. Ondan soň täze tehnologiýalar geldi, daşar ýurt kampaniýalary geldi, täze wyşgalar açyldy. Oň derejesi näçe milyona göterildi. Ony jenätkar hökümet halkdan giýilýär boldy, açyk statistika maglumatlary ýok. Onuň üçin biz zatlary anyk jogap berip biljekler. Ýöne şol SSR ýykylan döwri, ýykyljak döwri ene 6-7 milyon tonna arasynda neft çykarylýardy Türkmenistanda her ýyl. Indi şol neft bar bolanda da indi bir pikir edip görün, men size birazcık maglumat bermekçi bolýan. Şol neftden indi Türkmenistan'a näçe sany aeroport bar, Grajdan aeroportlar bar, harba aeroportlar bar. Äklisem goşdan bir 10 kiden geçýär. İkisini alanda bilelikdi. Şolary Türkmenistanyň özi Abisony kerasin ýa-da şol ýa-ni samolyotlara goýulýan ýalňyş neft bilen hem üpçün ederdi. Artykmajy bilen. Galanym uğradordylar çeleklep Özbekistanyň, Kazakstanyň, Orsiýadym şu giýje güni gatnap duran şu selekli otly. Kim demir ýoluň garasynda goloýna ýaşan bolsa, oňa diýer şaýatdyr. Indi şu zatlar görünen ahany. Türkmenistanyň giýje güni uçup beren SSR zamanyna samolyotlaryň hiç ýersi ýok. Ne harby samolyot, ne garajdan samolyot. Aýdan da bir uçaýmasy. Onna bir perrabotkadan gelýän Abisony kerasi nire diýär. Bir aýdaýly şol 7 milyon tonna diýerler. O 7 milyon tonna neftden gelýän benzin, salýarka, bular nire diýär? Beýleki ýaglar. O näçe ýurdun içinde beýle gytçylyk döredilýän sonra bardy. Ene şoň kun Balkanyň ilatyny ağlaýarlar. Ay ene şu ýemani nefti ya neftten başlan salýarka bilen benzini bular ene Awganystana satýarlar valyuta diýip. Ýalana. Awganystana valyuta bam satyn alar ýaly. Onu Urban Gulyň gorkuzyp dogmasy bilen aljana alyp otyrlar. Bu nähir beýle bir yalan görün beýdip halkyň aňyna goýýarlar. Şoň üçin şu Awganystana satýarlyk üçin sizin benzin limitinizi azaltdyk diýip aýdy. Faktyski iş ýüzünde hakykatdan bolsa Türkmenistanyň ähli şol neft öňmi, salýarkasy, benzini, kerasini, lükkeligini hana Orsiýada çykarylypdy. Öden mugut çykarylýar. Ine şoňa men ünsber ýanky haýyş etdim, bilip berdiler. Krasnovod'un deniz portu var. Yani bir küçüklükte täzelenmedi. Olam şu Türkmenistan'ın pulunun hesabını, Türkmenistan'ın hazinasynyň hesabyna gurulan, ýalňyşmasam $2,5 milyar guruluşy. Inni
Oňa meýesi Orsiýet alyp barjysy operatory. Ýene de şol bir wagtyň özünde de Krasnovodsk'yň nefte gaýtadan işleýän zawody bar. KNP'de diýerdiler de olar beýsaldyran görnüşde Krasnovodsk nefte perrabat zawody. Şol töwerekde bir ýerde şol Balkan welaýatyny bir ýerde nebit çykýan bolsa şol hemmejin getirip perrabatga diýeli täzeden işlep şo nebitden ýanky benzin alýarlar görnüşdäki salyarka alýarlar, abiçon kerosin alýarlar, soňra mazut alýarlar. İnsan şöyle döresi. Maňa berilen habara göre şol terminal var. Deniz terminali ya deniz portu Krasnovodsk. Şo taýdan 3 tane ýanky parom tanker diýip parom diýmen tanker, nebit taşıyan tanker her birisinin ýanky gögrümi 3500 tonna nebit önümini alıp bile yani salyarka, benzin tapawdy ýok. 3500 tonna gögrümüş olan her birim. Üçüsü gidiyor. İyiliğine şu yüklenip gidip otur. Bir tutkada näçesi gitti ya bir ayda bir 10 gün o belli yok. Şu doldurup geçtiğinden gidip durulur. Olaram Krasnovod'dan çıkar. Nirak diýerler. Orsiýada haýsy portu var. Denizin aňyr ýüzünde birinciden ýeme var. Astrahanyň portu var. Orsiýada degişli deniz portu, ondan Derbent'te var. Yani Derbent'te Dağıstan'ı degişli territoriýa bolar. Ýöne olam Orsiýadyň bir bölegi. Ene şu taýdan 2 tane port var. Ene şu gamlar şu tap var. Ene ýükünü sürýärler ýalňyzy. Ondan taşgary paromdar olgasy var. Yani Krasnovod'da gelen gamileri, yük gamileri düşürýär ya yükü yüklep Amerika diýär Iranymy, Orsiýadamy, Azerbaýjanymy, ene şolar ýa. Şu taýda ýanky nebit önümlerini çeleklep taşıýarlar. Oň sany sajagy ýok diýip aýtdylar. Şu gelen paroma yüklep uğradyp durlar, gelen paroma yüklep uğradyp durlar. Çelek diýenmem ýanky demir ýolly ol nebit benzin salyarka taşıýan ol 50 tonnalyk çelekde var, onu siz özüňiz goýular. Ine şol çelekler. Onum şol parom bilen taşıýarlar diýip. Paromum näme diýip aýdym? Parom ol garajdan ýanky haritlaryny ýa önümlerini o bohojulukmy beýlekimi şolary daşamak üçin hereket edýän deniz transporty. Gowrumy uly geň ýokarky palubalaryny ýeňil maşinleri ýerleşdirýärler. Ondan adamdan ýatyp turmak üçin kayutalary bar, emma içki gowrumynyň içinde demir ýol bar, şoňa girýän. Aňyrdan getirýärler ýanky çelekleri, vagonlary. Ondan şol paromyň içine gowrumyny salýarlar da. Oňam içinde 4 tane demir ýol bar. Relsler. Her relsine de içine giren 8 tane ýanky çelek yerleşdirilýär 50 tonnan. Jemi 32 tane çelek yerleşdirilýär şota. Şu köne paromlar aýdym. Olam 50 tonnan 32 ýemän wagon çelek hasaplayan bolup bilemine 1600 tonna boldy. Sovet zamanında şol denizde yani Kaspy denizinde 5 tane şolar ýaly parom gatnaýardy. Sovet Türkmenistany, Sovet Özbegistany, Sovet Kazakstany, Sovet Azerbaýjany hem de Gamit Sultanow. Ine 5 tane parom. Şol giýje güni gatnapdyr. Her seniň arasy 5 saatmy şolar ýaly interwal bilen. Biri gele. Inni onun mähreme bular täze model paromlary getirdiler ota. Olaň içine gowrumyny näçe ýanky wagon ýa çelek sygýar. Men onu çözün aýdyp biljekler. Öňküler şunçan alýan bolsa gowrumy, innikiler belki 2 sesini alýandyr, belki 3 sesini alýandyr. Men için görmek ýöne şu taýdan gelen habara göre giýje günni şu çelekler ýüklenip gelen paromlary. On sanýan adamym ýok derdi. Ene bularning hemmesi ýene de ana nira diýär, Astrahana diýär, ana nira diýär, Derbent'e diýär. Ondan o taýdanam
Orsiýet Ukraina urşuna uğradı. Ine olaryň tanklarynyň, ine olaryň BTR-leriniň ya beýleki tegaçlarynyň, uly ýük maşynlarynyň hemmejiginiň ýanyjy ine şol Krasnovoddan uğradylar. Ýanyjyň bir bölegi bolupdy. Ukraina bir tarapdan Orsiýetdäki ýalňyş ambarlaryny, eskalaatlaryny bombalap durdy. Şol olaryň täsirini peseltmek üçin, hüjüm etmek täsirini. Beýleki tarapdanam hany Putin muhtuna daşap otyr Türkmenistanyň hemme ýanyjyny. Halka mezir çekki. Ne bolýanda? Onun için ol nerede halkdan soň ýakary ýanyş bolsun. Hemmesi zat hani Orsiýada uğradyrypdy. Uğradýanym ine halkymyzyň ine dönügi, düşmany diýin. Näme dip atlanyrsaňyz bana atalog. Olar Türkmenistanyň ýanky bir tarap bolmaly kanun öz aýagy aşagyna depelep atylar. Bir tarap döwlet hiç açan beýleki döwletleriň dawgasyna da, uruşuna da, beýlekisine de gatnaşma hakkı ýok. Şoň üçin ona bir tarap statusy berildi. Bular bolsa hem ok ýaragyna çeldi. Inni hana halkyň agdyndan kakyp şu halka harç edilmeli. Çigitdiýanym şu tak edýän başyny ýerälsin. Et dönümlerim şular ýaldyr. Hep olum Orsiýadyň mobilizleýän ol 100 miňlerçe goşuny bir zatla bilen iýdirmelidir, saklamalydyr. Ana saňa Türkmenistan. Al mugut akit şu atalogly degmesen bolýan. Ene bolýan zatlar ýurtdaşlar. Onun için onun bir taraflık statusy entek uly sonra gassana onu nesip bolsa ýakyn wagtda Birleşen Milletler Guramasyny çözülmeli bor. Eýle ýyksada çözülmeli bor, beýle ýyksada. O biýa ene göni ene urşa gatnaşan döwlete bir tarapy kömek edip oturan bir jenaýatkar hökümetimiz bar. Gagat huduna gitmeli bolsa atalogulum gider. Gaptalnyň hemme şol transport sistemasyna degişli ýolbaşçylar bar. Krasnovodskiň ýanky deniz portunyň başlygy, Krasnovodskiň ýanky nefti gaýtadan işleýän zawodynyň başlygy, olaň jogapkar adamlary, Türkmenistanyň demir ýol ministrligi, hemmejigi ene jenaýatkar. Wagty geler, jogap bermeli bor. Ene gysgaça men size şu maglumatlary ýetireýin idim ýurtdaşlar, sebäp biler ýaly, nirä diýär bir ýalňyş ýa bir iýmitler näme üçin gymmatly. Şol halkyň agdyndan kakyp alyp bana Orsiýada uğradyrypdy. Başga bu taýda üýtgeşik bolan zat ýok. Sebäp halk adam hasabyna görülmese boljak. Esasen men Balkanlaryň aýdýany şu Putin Aşgabat'a gelip gitdi bolup biziň meni hemme salyarkamyzdan benzinimizden kestiler diye. Onuň ol şu kesilen benzinin markasyny aýdýarlar 80-nji markaly benzin. Şolum ýok. Näme üçin? Sebäp Orsiýetdäki BTR, BMP ýanky sowutly ýerde ýörýän kalyosly transport bar. Şolara benzin goýulýar. Ana? Başga düşünür şu bar bolsa çyksyn orta aýdyp bersin şol jenaýatkar hökümet. Ýokdur. Ýöne jogap bermeli wagtym goýulak gelýär, bererler. Indi şu ýerde ýene de bir Balkan bilen baglanyşykly bir meseleni gozap geçeň. Soňky 2 ýylyň ýyl ýarymyň dowamyny Balkanyň hukuk goraýjylary, ýani prokuratura işgärleri, mehkeme işgärleri, polis işgärleri yerli halka gaty köp azar berip başladylar. Yerliksiz ýere bular iýdirlap, yerliksiz ýere bular kowulap, bular haýbat atyp, ýene bir şolar ýa-da jerime salyp bular erteki günni alada etmeýän bolmaçymaly. Ýöne duýdurmak biziň borjumyz ýene bir gezek aýdýan. Nebitdaşy polisler ýa hukuk goraýjylar ýa Balkan akylyň hemmesine degişli. Siziň
Sanawymy başdan aýak eýýäm alynga, men ozal aýtdym bundan 1-2 ýyl ozal. Kimiň nirde işlänini, nähaýsy wezipede, nirde ýaşaýanyny çeldi. Nebitdaňkylara kwartal ýazyldy. Ol sizi ol Aşgabatdan ugradylar, häkimler gelip öz peýdasyny, öz gazanjy üçin ullanýar, eşek edip, siz ýene de halkyň gözünden düşen we halkyň öňüne jogap bermeli, özüňiz bolsuňuz. Hana Atahalyp sizin eliňiz bilen jenaýat baryny edip innem Aşgabata gitdik. Ýöne kim jogap berer? Ol öz ýerine öz jogap berer, ýöne sizin bärde jogap bermeli bolsuňuz. Men size şonu ýatladyňym, unutma. Jogap berjeksiniz. O günlerim daşdadalar. Siz pikir edip oturmaň, bizim bäş şaýly bolduk halkyň depesinde. Şänik döwýät, taýak döwýät, ýok, o bolmaz. Arzum edip oturmaň, siz gara kakada jaýlanmarsyňız. Size meýser etse şol nebitdaň çetinde duran düýän boýundan asarlar. Onu halk eder. Sebäp siz halka gorkezip oturan zulmyňyz bar. Ýöne hiç bolmanyna men size aýtjaklarym, çağalaryňyza we haýpyňyz gelsin, özüňize haýpyňyz gelmeýänem bar. Adamlara azar vermek, iýdarlamak, horlamak, töhmet atmak, hemletmek, bu zatlardan el çekmeseniz, jezaňyz gatagyr bolar. Men şonu duýduraýyn diýdim size ýene bir gerek. Bolýa ýurtdaşlar, sag bolun, ne gysgaça şular ýaly habar. Indi köpleşikleri çeldi, sagykda bolşalyk.